أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hormatly musulman doganlar Allahu tebarek we taala Nobatdaky juma gününe edýän we etjek taat-u-ybadatlaryňyzy, etjek duaýy-dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşarynda rahmet edip razy bolup Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlesin. Eziz doganlar, geçen jumamyzda şeýtan aleýhillananyň ynsany aldaýşy barada, şeýtan aleýhillananyň yzyna düşmeklikde Näme zarar bar? Şeýtan aleýhillananyň yzyna düşenlerden bolmaklykda näme zarar bar? Şol dogrusynda wagyz-nesihatymyzy başlapdyk. Inşa Allah şu günem şo wagzyň dowamyny etmeklikçi. Allahu tebarek we taala her birimize towfyky-hidaýat berip, şeýtan aleýhillananyň we onuň yzyna düşen jyn we ynsan toparlaryndanam saklanyp, Allahu taalanyň özi şolardan bizi saklap, Dogry ýolda bolan Allanyň toparlaryndan bolmaklygy Allahu Tagalanyň özi alym ulama ba amallarymyzy yzyna düşmeklik bilen nesip eýlesin Hudaýym. We gelejek neslimizi-de şeýtan we şeýtanyň yzyna düşen ynsan we jyn şeýtanlardan özi aman saklasyn. Eziz jemaat geçen jumamyzda wagzymyzy gutaran ýerimizden başlamaklykçy şu gutaran ýerimiziň başrak ýerlerinden Ýagny, Kurany Kerimiň 35-nji surasynyň 5-nji, 6-njy aýatynda Allahu tebarek we tealanyň ynsana, ýagny şeýtan aleýhillananyň ynsana duşmanlygyny bahs etdi. We şeýtan aleýhillanany siz-de duşman tutunyň diýdi. We şeýtanyň yzyna düşenleri-de, hawa, Siz şeýtanyň yzyna düşen ynsanlardanam, şeýtanyň yzyna düşen jynlardanam Allaha sygynyň, şeýtanyň özündenem, oň yzyna düşenlerdenem Allaha sygynyň diýip, bir giňişleýin aýat-kerimäni size mana beripdik. We netijede, Allahu Teala şeýtan aleýhillananyň yzyna düşmän, Allanyň ýolunda bolan adamlaryň, ulamalaryň, haky hak bilen adamlaryň, Allanyň söýen adamlaryň yzyna düşenlere şeýle aýat aýdypdy, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim, 58-nji suranyň 22-nji aýaty, Ela inne hizballahi humul muflihun. Ýagny, habardar boluň, şol Hudaýyň ýolunda bolanlar, ýagny Hudaýyň ýolunda bolanlar, siz habardar boluň, şolar Hudaýyň toparydyr. Ýagny, Şeýtan aleýhillananyň yzyna düşenlerden, şonuň yzyna düşen toparlardan habardar boluň diýýär. Hakykatdan-da näme? Hudaýyň ýolunda bolanlar, şolar Hudaýyň toparydyr. Ýagny Hizbullah diýdi, ýagny Allanyň topary, Allanyň ýolunda bolanlara Allah Tagala Allanyň topary diýdi. Hudaýyň topary nejat Humul muflihun, olar nejat tapanlar. Kimler nejat tapdylar, iflah boldular, azapdan halas boldular? Hudaýyň ýolunda bolanlar nejat tapdylar, olar halas boldular, azapdan halas boldular we Allanyň rahmetine duçar boldular diýip Kurany Kerim habar berdi. Şonuň üçin Allanyň ýolunda bolan adamlardan boljak bolmaly, Allanyň ýolunda bolanlardan boljak bolsaňam, Allanyň ýolunda bolan adamlaryň yzyna düşmeli diýjemag. Ýöne, nauzubilla, hizbüşşeýtan diýip Kuranyň at berenlerinden bolmaly däl, Allanyň garşysyna gidip, Allanyň we ynsanyň duşmany bolan we biziň duşman tutunmaklygymyzy, sizem ony duşman tutunyň diýip Allanyň buýruk beren, duşman tutunmaklygymyz buýruk beren şeýtan aleýhillananyň toparyndan bolanlary-da Allatagala hizbüşşeýtan, şeýtan toparlary diýdi. We Kurany Kerimde ol barada şeýle diýdi. Şol 58-nji suranyň on dokuzynjy aýaty, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Istahweze aleýhim istahweze aleýhimuş-şeýtanu feensahum zikrallah. Ol adamlary şeýtan ýeňdi. Kimleri? Allaň ýolunda boljak boldular, ýöne şeýtana aldandylar. Ol adamlary şeýtan ýeňdi, şeýtan olardan üstün çykdy, Hudaýyň ýoluny olara unutdyrdy. Nauzubilla. Şonuň üçin, aý men köp ybadat edýän, aý men pylan edýän, men alym, ýa men köp zekat berýän, men baý, ýa men pylan tüýsli diýip men-menlik etdiňmi, nauzubilla, Allahdan daş, her bir zat Allah bilen bolýandyr. Biz Allaha sygynyp, Allaha mätäçligimizi bildirip, Allahdan, Eý Allahym, Saňa sygynýaryn, Sen dogry ýola hidaýat etmeseň biz ejizdiris. şeýtanyň şerrindenem, şeýtanyň yzyna düşenleriň şerrindenem Saňa sygynýas Allahym, bizi bize goýmaweri, bizi Özüň gorawer diýip hemişe özüň ejizligiňi boýun alyp Allaha bil baglap gezseň Allah seni goraýar. Ýöne dilde diýmän, hereketde-de Allaň ýolunda boljak bolsaň, aý Allaha sygyndym-la diýip otursaň, Allaha sygyndym-la diýip bolýar-la diýip etjeňi edip ýörseň o bolmaýar. Ýagny Allaha sygyndyňmy özüňem Allanyň saňa beren erk-iradasynyň üsti bilen başardygyňy eliňden geleniňi etjek bolmaly. Nauzubillah, men-menlediňmi, Hudaýdan daşa düşdüňmi, şeýtan aleýhillana seni ýeňdi, şeýtan seni gazandy, şeýtan topar öz toparyna saldygy bolýar. Ulaike hizbuş-şeýtani, ela inne hizbeş-şeýtani humul hasirun. Habardar boluň, ol şeýtanyň toparlary gaty zyýan çeken, gaty ökünje galan adamlardyr diýýär. Nauzubillah. Şonuň üçin Ökünje galan, husrana galanlardan bolmajak bolsak, şeýtan aleýhillananyň toparyna däl, Allahu Tagalanyň razy bolan toparyna goşuljak bolmaly eziz jemagat. Halal ýolda gezjek bolmaly, haram ýoldan ufajyk bir, azajyk bir zadam bolsa gaçjak bolmaly. Uçgundan ot dörär diýendir türkmen aga. Aý borla biz aňa hiçlaý diýmeli däl. Dama-dama köl bor diýýär. Türkmeniň aýtmadyk zady ýok. Her bir zyýan beriji zadyň adyndan gaçmaly. Adyndan gaçmasaň şo adyna ýapyşa-ýapyşa ulusyny erter, nädip erterinem bilmersiň eziz jemagat. Nauzubilla. Allah gorasyn. Ine eziz jemagat şu aýatlardan belli boldy Allahu tebarek we teala ynsanlary ikä bölýär. Iki topara bölýär. Birine şeýtanyň topary, şeýtanyň yzyna düşen topar, şeýtanyň topary diýdi. O birine-de Allanyň topary diýdi. Allanyň et diýenini edip, etme diýeninden gaçan ulamalaryň yzyna düşüp, şu Allanyň ýoly bilen boljak bolýanlara öz topary diýdi. O ýoldan gaýry düşüp, şerigatdan çykan ynsan bolsun, jyn bolsun, olara-da şeýtanyň topary diýip Allahu tebarek we taala at berdi. Şonuň üçin biz näme etmeli? Öçürin kim kaçyp bolsa. Şonuň üçin biziň etmeli zadymyz Allahu Tealanyň ýolunda bolmaly, Allahu Tealanyň ýolunda bolmaklyk üçin hem ulamalarymyzyň ýolunda bolmaly. Pygamber aleýhissalatu wesselam aýdýar hadys şerifinde, El-ulemâ'u werasetul enbiýâ, alymlar, ulamalar pygamberleriň mirasdüşerleridir diýýär Pygamber. Şonuň üçin pygamberleriň mirasdüşerleri bolýan bolsa ulamalar, ulamalara pygamberiň mirasynda bolsa bizde sahabalaryň ornunda bolup, sahabalaryň pygamber aleýhissalatu wesselame dogry durşy ýaly bizem ulamalaryň yzynda dogry durmaly we ulamalara boýun bolmaly, ulamalaryň diýenini etjek bolmaly diýjek. Allahu Teala Kurany Kerimde aýdýar, on ýedilenji suranyň dokuzynjy aýatynda, Inne hazel Kur'ane Inne hazel Kur'ane ýehdi lilleti hiýe akwam. Hakykatdan-da şu ynsanlara inderilen Kuran dogry ýoly görkezýändir diýýär. Bak, hakykatdan-da şu ynsanlara indirilen Kuran, bize indirildi Kuran Kerim, şu Kuran Kerim dogry ýoly görkezýändir. Eger Kuran Kerim bize dogry ýoly görkezýän bolsa, onda Kuran Kerimiň yzyna düşmeli. Kuran Kerimiň yzyna düşüp dogry ýol tapjak bolsaň, Kuran Kerimi bizden has gowy bilýän alym ulamalaryň, ýagny Pygamber aleýhissalatu wessalamyň mirasdüşerleriniň yzyna düşmeli, olaryň yzyndan galmaly. Nauzubilla ýogsam hetden aşarsyň, hetden aşsaňam Allah saklasyn. Eş-şeýtanu kullu atin mutamarridin. Her bir hetden aşyp şerigatdan çykýana şeýtan diýýändirler, minel insi wel jinni, isle jyn şerigatdan çyksyn, isle ynsan şerigatdan çyksyn, tapawudy ýok. Şerigatyň kada-kanunyndan imanly bolup daşyna çykdyňmy, şerigat bir zady et diýýär, Senem şo zady etseň edil şo mahal meselem bir ýitgä galýaň. Allanyň synag edip beren baýlygyndan bir zat ýitgä galýaň. Meselem 100 müň dollaryň bar 50 müňüni ýitirýäň sen. Aýdaly 100 müňüni ýitirýäň diýeli. Imanly adam eger men şuny etmeklik bilen şerigatdan çykýan bolsam başyma ýapaýynmy 100 müň däl million bolsun. Ýeter ki men şerigatdan çykyp Allanyň gözünden düşmäýin. Şeýtanyň toparyna girmäýin, ýeter ki Allah menden razy bolsun. Şu gün beren Allah ertirem berer diýip, muny zaten Allah berdi-de Allah alýar. Synag bu maňa. Häzir şu ädimi ätsem men Allah menden närza bolýar bolsa gerekkä maňa şu ädim? Ätjek gel men şony, Allahymy närza etmäýin. Allah saňa bu dünýede-de, o dünýede-de hor etmeýär. Rahmetinden aýyrmaýar. Ana şeýdip, dünýä gözünden nebsiňi üzüp, eger zyýana galýanam bolsaň, Allah razy bolan ädimini ätjek, eger zarar görýänem bolsaň diýip bilen adam, ana şol adam şerigatdan çykman Allanyň toparyna giren adam bolýar. Aý bolýa-la munçany zordan gazandym öňem. Allah synap biler, hökman haram işde halal gazanyp gazanyp gazanybam şeýle bir ýagdaýa salyp biler, synag. Welenebluwennekum bişeýin minel hawfi wel ju'i we naksin minel emwali wel enfusi wes-semerat we beşşiris-sabirin. Sizi synag ederis diýýär, bir zatlary howp salmaklyk bilen, näme? Janyňyza, malyňyza, hawa, ekin tarlalaryňyza, ekinleriňize, daýhanlara bolsa, ýagny her dürli kynçylyklar bermeklik, nogsanlyklar, kemçilikler, bir gorky bermeklik bilen sizi synag ederis diýýär. Eý, Muhammet aleýhissalam, we beşşiris-sabirin, sen şo kynçylyklarda sabyr edenleri buşla diýýär. Eger zyýana galýan-da bolsaň şerigatyň kada-kanunyndan çykma, gal şo zyýana Allah üçin, Allah seni hor etmez. Men Allah üçin şu zarara çeksemem meni hor etmez diýip hor bolmazlyk üçin däl, Allahyň kyýamat gününde eý bendäm, ine berekella aljak bendäm, ine berekella berjek bendäm, şu bendäm bäş gün ýalançy synag dünýäsinde men näme bilen synag etsem şoňa kaýyl boldy. Ine, şu gün, hakyky gelmeli gün. Ine, şu gün geldi başyňyza, ana, kyýamat gününde diýjek zady. Ine, geldi üstüňize, şu mahal men şundan razy. Şul ihsan gözi bilen ynandy, ihsan, imany ihsanan ynandy-da, şu günüň geljekligine gaty ynanýardy we men şuňa şo zararlarda, şo zyýanlarda şükür etse, sabyr etse, berekella berjegini bilýärdi. Ine, ynana-ynana geldi, ine, men berýän berekellamy diýip, wadasynda durup, Allahu Tagala şony jennede saljak. Sen indi şu dünýäde zyýan çekseňem, şerigatdan çykmajak bolsaň, birazjyk zyýan çekibräk bir durmuşda synag bolup üstüňe gelägede bir kynçylyk görmelem bolsaň, men görsem göreýin şu kynçylygy, kaýyl men kynçylyga, ýeter ki Allah menden razy bolsun kynçylyga boýun boldugymy. Her biriňi Allahu Teala Kuran Kerimde buşlap otyr. Sen sabyr et şo mahal. Sabyr edeýin men. Ýeter ki Allam razy bolsun, pygamberim razy bolsun. Men zyýana çeksem çekibereýin diýip, zyýana galsam galybereýin diýip sabyr etdimi? Inşallah Allahu Teala Kuran Kerimde buýrup otyr. Şerigatymdan çykmadymy, men ony halas ederin diýýär. Esasy halas bolunmaly gün. Şonuň üçin bu dünýäde iki günjük, üç günjük pulsuz ýa iki günjük, üç günjük bir zatda zyýan çekmekligi göz öňüne alyň Allah ryzasy üçin. Allah razy bolar menden diýip. Şonda Allanyň toparyndan çykmadyklardan borsuňyz diýjek. O nedenle, ýagny esas maksadymyzam şo-da Allah Tagala we ma halaktul jinne wal insa illa liýabudun insan men ynsanlary we jynlary özümi tanadyp özüme ybadat etmeklikleri üçin ýaratdym diýýär. Bizi ybadat üçin ýaradan bolsa, her dürli ybadatda we şo ybadady etmeklikdäki kynçylyklary göz öňüne almaly. Synag abi öz dilimiz bilen aýdyp otyrys, synag dünýäsi. Synag dünýäsi bolsa kynçylykly synagada gowulyk synagam bolubiler. Baýlyk beribiler Allahu Teala, abraý beribiler, tumşugyňy galdyr diýip däl. Şükür et. Şo abraýyň bilen, şo baýlygyň bilen meň garyplyk bilen synag edýänlerimize eliňi aç. Garyplyk bilen synag edýänlerime Sen saňa beren imkanatym, mümkinçiligim bilen olara-da mümkinçilik döret diýip Allah Tagala baýyňy-da synap otyr, garybyňy-da synap otyr, alymyňy-da synap otyr, amyňy-da synap otyr eziz jemagat. Şonuň üçin geçen e, jumamyzda Ymam Muhammed Gazzaly hazratlarynyň bir sözüni, jümlesini okap beripdik. Inşallah bir Ýene-de ýatladaly şo jümläni, çünki, Allah saklasyn, jyn aly, jyn şeýtanlar biziň gözümize görünmeýärler. Ýagny şeýtana boýun bolan jynlaram synagda-da, olaryňam musulmanlary bar, kafyrlary bar. Olaryňam fasyklary bar. Olar-da ybadatda, ybadatdan gaýry düşenlerem bar. Kuran Kerim olara-da höküm. Kuran Kerim özi habar berýär ony jyn surasynda. Şonuň üçin Ymam Muhammet Gazzaly hazratlary näme diýýär? Siz diýýär, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim diýdiň, Allahu Teala, eý Allahym saňa sygynýaryn, jennetden daşlanylyp kowulan şeýtanyň şerrinden diýdiň. Kalpdan şeýden bolsaň, Allahu Teala seni inşallah gorar. Emma. Ynsan şeýtanlar bar. Ynsan şeýtan diýýäni özi haram ýoldamy, saňa-da gelip, Eý, bolýa-la, ýaş başyň bar, menem okajak bir gün namaz. Ine bir ýaş wagtymyz keýp çekeli gel. Gel pylan edeli, pylan edeli onnoň näme, garramyz soň okarys-da. Bolýa-laý, pylan-laý, pylan-laý diýip, seni dogry ýoldan alyp galyp, özüne erbet haram ýoluna ýoldaş etjek bolup seni yrjak bolup bir zat diýse, açyk hiç şübhe ýok, şeýtan şol. Doganyňam bolubiler. Allah saklasyn, ejeň-kakaňam bolubiler, jigiňem bolubiler, jan ýaly dostuňam bolup biler. Hudaý saklasyn. Eger seni şony bilmän edýändir-ow şu diýip, seň borjuň edil şo mahal ondan gaçmak däl, sen-de müjadele etmeli. Ony was-wasa berip duran şeýtan aleýhillana bar-a. O şeýtanyň toparyna girdi-ä, ony was-wasa berip şo ýola çagyrýan bar. Sen-de Allanyň toparyndan bol-da, ony Allanyň toparyna getirjek. Ýok, doganjygym, beýle däl, gel bärik, dostuňmy, doganyňmy, jigiňmi, şu şeýle, şu şeýle, şu şeýle, şu şeýle diý-de, sen-de dawat et. Ol erbetlige çagyrýar, sen gowulyga çagyr. Ýok, alyp bilmediňmi, gelmedimi dogry ýola, onda gaçmany başar. Gaçmany başar we eliňi ser-de doga et, Eý, Allahym, bula şeýtanyň toparyna giripdir. Senden jyda düşüpdir. Eý Allahym dogry ýoluňa hidaýat eýle. Dogry ýoluňa hidaýat eýle. Zyýan etdimi? Erbetmi? Allaha doga et. Eý Allahym, takdyrynda, şoňa takdyr eden zadyňda, ömründe ahyr bir toba edip dogry ýola gelmeklik bar bolsa irräk biziň aramyza dogry ýoly getireweri ýa Rabbi. Ýok takdyrynda dogry ýola gelmän kafir bolup, fasyk bolup erbet ýolda fysky-fujuryň ýolunda ölüp gitmelem bolsa bizden daş eýläweri diýdi doga et. Allah saklasyn. Şonuň üçin Ymam Muhammet Gazzaly hazratleri diýipdir, ol görünmeýän jyn şeýtanlardan kän gorkubam durmaň, Allaha sygynanyňyz Allah gorar sizi diýipdir, emma ynsan şeýtanlardan gaty gorkuň diýipdir Ymam Muhammet Gazzaly hazratleri. We şeýle bir jümle gurupdyr. Eý adamlar! Siz jynlaryň şeýtanyndan gaýgysyz boluň. Ýagny jyn şeýtanlardan gaýgysyz boluň, gorkup durmaň. Ondan gorkmaň, sizi gaty gor Siziň gaty gorkmaly, gorkmalyňyz ynsanyň şeýtanlarydyr. Ýagny ynsan bolup şeýtan ýoluna düşen, şeýtanyň ýoluna seni waswasa edip çagyrýan ynsan şeýtanlardyr. Ynsanyň şeýtanlary ol jynyň şeýtanlaryny ýadamaklykdan, ýadamaklykdan, ýagny bizi azdyryp ýadamaklykdan rahatlyga çagyr, çykardy. Ýagny aý ynsanlaryň özem bir-birine, o birki sany ynsany aldadym, şoň özem ýetikle, şolam aldaýar bir toparyny diýip, ony rahatlyga gowuşdyrdy jyn şeýtan diýýär. Jynyň şeýtanlary gaýgysyz gaýgysyz baryp öýlerine ýatybermeli boldy. Şu adamlardan bolan şeýtanlar olaryň bitirjek işlerinden beterräk işleri bitirýärler. Şeýtanyň käri adamlary azdyrmaly, ýoldan çykarmaly, haram iýdirmeli, men-menlik etdirmeli, adamlary uruşdyrmaly, sögüşdirmeli. Jynyň şeýtanlaryna bu işleri etdirmek gerek däl boldy. Näme üçin? Ynsanlaryň özleri şeýle bir erbet bolupdyrlar, hemme erbetlikler şularyň özlerinde bar diýip, Ymam Muhammet Gazzaly hazretleri belläpdir. Bir döwür ýadyňyza düşýän bolsa, Allah saklasyn, aňsat gazanç diýip, tirýek geroin söwdasyna başladylar. Hudaý ýöriteläp ýaş oglanlary ine esasanam durmuşda bir kynçylyga duşar bolup dagy bir biderekligiň biri ol ýöne hany bir rahatlaýyn diýen bolup arak içýäni bar içinde rahatlaýyn diýen gaharyň gelende köşeşdirýär diýen bolup çilim çekýän haýsy muň içinde şuny ýalak suw meýli gurbagaraklara baryp gel has gowy rahatlyga duşýaň gowy saňa güýç berýär gowy sany o Kynçylygyňy ýatdan çykartýar diýip, tirýek geraýyny hödürlediler. Nijeme-ha oglanlar, nauzubilla, geçdigi bolsun, ýaş başlaryna öýlenenleri yzyndaky çagajyklaryny, aýallaryny dul goýup gitdiler, öýlenmediklerem boý oglan halyna dünýeden ötüp gitdiler. Nijeleri. Hemmämiziň ojagymyzda boldy. Alla geçdigi bolsun. Ýeri gelende aýtmaly, merte mert diýmeli. Hormatly Prezidentimiz sag bolsun, ömri uzak bolsun, iş başyna geçenden şuňa mujadala başlady, aýratyn şuň garşysyna bir topar, bir gulluk açdy. Hudaýa şükür 99% diýen ýaly aramyzdan ýok etdi. Onda-da Hudaý saklasyn, içi zalymlar mundan köşeşenak, iki-ýeke tapýar, içinde tutulýar, ýöne öňki ýaly däl Hudaýa şükür. Gowy bildirýärler, köçelerimizde zadymyzy goýubilmez. Indi arkaýynlyk Hudaýa şükür. Ana şolar jyn şeýtanlar boldy, ynsan şeýtanlar boldy döwründe. Näme ynsanlary dogry ýoldan alyp galyp, fysky-fujur ýoluna sokdular. Nijemeler ýola çykyp namysymyzy basgyladylar, Hudaý saklasyn. Geçdigi bolsun, nauzubilla. Diýjek bolýanym. Ymam Muhammet Gazzaly hazratlarynyň aýdýany, ynsan şeýtanyň ýoluna düşüp azaýsa, Allah saklasyn. Şeýtan, jyn şeýtanlar arkaýyn gowuşdyryp bilýär diýýärler, öz azdyrýan adamlary bilen. Nauzubillah. Şonuň üçin ajam bolsa hakykaty aýtmaly, döwrümizde Dünýewi döwlet düşünýäs, ýöne men musulman diýip sadaka edip, men musulman diýip çagasy bolany azan aýtdyryp, men musulman diýip çagasy ýa wagty ýetende, ýaşy ýetende sünnet etdirip, men musulman diýip ölüsi ölende jenaza okadyp, men musulman diýip belli günler edip, men musulman diýip sadaka edýän doganlarymyzyň käbirleri eger kazino ýöredýän bolsalar, aýtmak borjumyz, ajam bolsa, zyýan çekjegini bilsekde. Ýa şuňa meňzeş ýaşlary azdyrýan haram zatlary işledýän bolsalar, ynsan şeýtandyrlar, toba etsinler, dogry ýola gelsinler. Çünki dogry zat däl. Haýsy äri kazino gidýän ýa ogly kazino gidýän eje-kaka, ene ýa gelinler razy äriniň kazino gidip halal gazanjyny ýok etmesine? Hudaý saklasyn. Şonuň üçin eger tanyşlaryňyz bolsa uýaryň, başga Hudaýa şükür arassa halal gazanç ýoluny pajarlatdy hormatly Prezidentimiz. Ýörite söwdagärleriň, paýdarlar jemgyýetini açdy, ýene etdi. Garaz, halal gazanyp, halal adam boljak, halal baýajak diýseň, parlap duran ak ýoluň bar. Baýaber. Hökman haram gazanmalymy? Indi biziňki bir çagyrmak, hawa, galanyny, hawa, dünýewi döwletde ýaşaýas, her kimiň özi bilýär. Allahu Teala ýene-de näme diýýär? Inne asnafel magruri kesiratun. Şeýtanyň aldaýan ýollary örän kändir. Ýagny, şeýtan kafyrlary bir hili aldaýar, fasyklary bir hili aldaýar, baýlary bir hili aldaýar, garyplary bir hili aldaýar, amlary bir hili aldaýar, alymlary bir hili aldaýar. Şeýtan aleýhillanyň ýoly kändir diýýär Allahu tebarek we taala. Wa ma min makamin kurbihi illa fi gururiş-şeýtan. Hudaýa ýakyn bolýan, bolunýan makamlaryň her birinde şeýtanyň gaty bir aldap utjak ýerleri bardyr diýýär. Hudaýa ýakyn bolunýan makamlaryň her birinde. Hudaýa ýakyn bolunýan makam näme? Namaza gelmek, mesjide gatnamak, zekat bermek, oraza tutmak, wagyz-nesihat diňlemeklik. Ýagny şuny ýaly Allany, Allaha ýakyn bolup, Allanyň ýolunda bolmaklyga esasy makam dälmi şu? Hudaýa ýakyn bolunýan makamlar-da şu. Şularda diýýär şeýtan aleýhillanany utjak ýerler kändir diýýär. Nauzubilla. Onuň şuny ýatdan çykarmaly däl, şeýtan aleýhillana eziz jemagat Her kime bir öz goşunyndan bir hili şeýtan ugradýar. Pesirägine pesirägini ugradýar, aý çala göz gyrpaňda gaýtjagyna gowşagragyny ugradýar. Has takwaragyna has güýçlüsini, şu alymyndan alymyndan alymyna güýçlüsini, takwasyndan takwasyna güýçlüsini şeýtan aleýhillana böler diýýär. Olaram goşun goşun. Şonuň üçin her hergiz ýatdan çykarmaly, Eý Allahym! Şeýtan aleýhillananyň goşunyny özünden we goşunyndan meni aman sakla görgün. Ynsan şeýtanlaryň, jyn şeýtanlaryň şerinden Saňa sygynýan Allahym! Men bir ejizdirin. Meni öz dogry ýoluňda bolanlardan edeweri. Salyhlaryň ýolundan, sadyklaryň ýolundan meni aýyrmaweri, men mätäçdirin, men ejizdirin diýip, hemişe pespälligi gapdalyňa ýaran tut, Allahu Tagala seni melekler ugradar, seni özleri gorar ýörer. Özüňem azajyk bir tekge bolup, azajyk bir gaýrat etseň, Allah gorar inşallah. Emma çalaja şeýtan aleýhillananyň saňa aňsat giribilýän ýollary bar eziz jemagat. Öýkelediňmi göni şeýtanyňkysyň sen. Birine ylmyna, baýlygyna ýa abraýyna göriplik etdiňmi şeýtan aleýhillana gapdalyňdadyr ýatdan çykarmagyn. Ýa aý men men ondan ökde, aý men mundan abraýly, aý men mundan owadan, aý men mundan baý, aý men mundan köp zekat berýän, ýa-da özüň takwa, meselem ymam bolup ören bolmagyň ahmal, wagyz edip ören bolmagyň ahmal, meselem bir güýçli pire gol berip sopularyň içinde berekella alyp ören bolmagyň ahmal, belli däl. Aý, meň ybadatym bilen deňejegem däl oňkyny, ýa men zikir edişim bilen deňejegem däl oňkyny, aý, men köp alym gördüm, men köp alym, men ulama, men pylan, şu men diýdiň bagtyň ýatdy-da. Göni şeýtan aleýhillanaň gujagyna şu öýkäni özüňe ýar tutundyň, göripligi özüňe ýar tutundyňmy? Ulumsylygy özüňe ýar tutundyňmy, men-menligi, öz-özüňden hoşal bolup, Aý men gaty üýtgeşik-aý, meň ybadat edişimem üýtgeşik, aý meň pylan edişimem üýtgeşik diýip, adamyň ýüzüni öwmekligi halanylmaýanlygam şondan eziz jemagat. Birden men-menläp-de aý gördüň, gördüň dämi nä diýip, öz-özüni şeýtan aleýhillana, görýäňmi seni öwýärler, sen berekella diýip, men-menlik etdirjek bolýar-da, şo ýüzüni öwmäň diýilýäni şol. Öz-özünden men gowy ekenim-ow diýip, hoş boldy, bagty ýatdy-da şeýtan. Şo pikirler içiňize geldimi, göni haýal dünýäsinde göz öňüňize getiräýiň, sen şeýtanyň gujagynda sarlyp seni ogşap otyr. Gujagyna alypdyr, haltasyna salypdyr, äkidip barýar seni. Şeý diýdi düşünäý. Şo mahal, Estagfurullah, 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 eý Allahym günämi geçewür, günämi geçewür, günämi geçewür, men hiç zat, sen nesip etseň bolýandyr. Diýip, özüň ejizligiňi boýun alyp, Allahyň Perwerdigärdigini, Halyk edijidigini, her bir zady saňa Allanyň berýänligini kalbyňda ornatsaň, ýene-de Allahu Tagalanyň himaýasyndasyň sen, ýene-de Allahu Tagala seni goraýandyr. Şonuň üçin duýgymyza gaty mäkäm durmaly eziz jemagat. Şu mal Ymam Muhammet Gazzaly hazratlary ölmänkä pire gol berip sopy bolýar. Onuň bir jümle aýdýar-da. Biläýmedim şuny diri wagtynda aýdýarmy ýa bir okuwçylarynyň birine düýşüne girip dünýeden gidensoň aýdýarmy, ýadyma düşene. Herhalde dünýeden gidensoň bir okuwçysynyň düýşüne girip aýdýar öýdýän şo. Şo soňky bir küç ýylynda pire gol beren günlem bolmadyk bolsady, meňki pyrryk eken diýipdir-de. Şonuň üçin kämil-mükemmel bir pire gol bermeli, sopy bolmaly, onda ol kämil-mükemmel pir saňa nähilek dogry ýöremelidigini öwretmeli. Oň bir öz aýry ýoly ýok. Şol Allanyň şerigatynda dogry bolmaklygyň ugruny öwredýär. Bir ýoluny öwredýär. Haýsy ýoluny? Kalbyňy şeýtan aleýhillana allandyrmazlygyň, şeýtan aleýhillana şu kalby baglamazlygyň ýoluny öwredýär. Ol saňa şeýle bir zikirleri öwredýär, sen şo zikiri ede-ede kalbyňy baranirigd edýäň şeýtan aleýhillana gelene. Ol pir saňa pespälligiň şeýle bir ýollaryny, pespäl bolan ulama alymlaryň, pirleriň pespällikde görkezen şahana ýollaryny saňa görkezip wagyz edýär, sen-de şo pirleriň pespälligi ýaly pespäl, geçirimliligi ýaly geçirimli boljak bolýaň. Kalbyňy ulumsy bolmaklykdan bronirowit edýäň. Galalaýaň, daşyny galaýlaýaň. Imanyňy goraýaň. Näme üçin piriň wezipesi kalbyňy işletmek? Çünki şeýtan aleýhillana birinji bilen seň kalbyňy işleýär. Ol seni ilki bilen şu kalbyňa waswasa berip, ýüregiňe waswasa berip, ýüregiňi öýkeden, göriplikden, men-menlikden, özüňe hoşallykdan, şuňa meňzeş kalbyňy kirledýän duýgulardan doldurýar welin, ondan sen boldy-da şeýtanyňky-da, ol başy galany aldy boldy-da ýurduňky-da ondan. Bu göwre oňky ondan. Ol görüpligiň ol kalba seň kalbyňa allap ornaşdyran görüplikdir, özüňe hoşal bolmaklykdyr, men-menlikdir, hawa öýke-kinedir. Şuň üsti bilen saňa hemme zadyny etdirip otyr-da şeýtan aleýhillana. Şonuň üçin pire bir gol bermeli, sopy bolmaly we sopujylykda edilýän zikirleri, rabytadyr, zikir kalpdyr, kalbyňy zikir etdirmeklikdir, piriň bilen baglanyşyk tutmaklykdyr. Şulary işlemeli we öwlüýä pirlerimiziň pespällikde görkezen Öňder ýollaryny, pespälikde görken durmuşynda hekaýalaryny öwrenmeli, sende durmuşyňda şolar ýaly pespäl, geçirimli bolmalydygyna ymtylmaly, ymtylyp, şo ýolda dogry ýöremeli. Birden açarsyň gözüňi, görseň şerigat ýoluna önhe bir şahana bir pespäl, takwa adam bolanyňy duýman galarsyň. Şonuň üçin kalbymyza eýe çykmaly eziz jemagat. Şu kalba eýe çykmadyňmy, kalba eýe çykmasaň, özüňe eýe çykmasaň, gapdalynda hyrydar dur-da şeýtan aleýhillana, we ýa ynsan şeýtan, jyn şeýtan, şo şeýtan aleýhillanam goş. Dur gapdalynda. Elinde-de dünýäsi, satjak seni, satyn aljak seni, ýüregiňi. Gapdaljyňda dur. Eýe çykmadyňmy, eýe çykýa meňki diýýärdi. Eýe çykýa meňki diýýär. Şonuň üçin kalbymyza takwalyk bilen, pire gol berip sopulyk bilen, sopulygyň içindäki edilýän zikirler, pespällikler bilen kalbymyza eýe çykalyň. Kalbymyzy Allaha bolan zikirlerden, pygambere bolan salatu-salamlardan, Kalbymyzy Allanyň razy boljak ýolundaky takwalyk bilen dolduralyň ki, şeýtan aleýhillana o kalby eýelemesin-de, biziň göwrämize eýe çykmasyn. Kalby eýeledi, göwre şoňkudyr-da. Nauzubilla. Şonuň üçin gaýrat edeýliň, eziz jemagat. Ol pygamber aleýhissalatu wessalam bir hadys aýdypdyr-la sahabalaryna. Näme? Siz näme? Jennede baryň. Jennediň içine baryňda, jennediň miwelerinden iýiň dänleriň-dä diýse, Ýa Resulallah, indi biz dünýede ölemzok, ýaşap ýörüs, bu dünýede-de jennede girip, jennediň miwelerinden datmaklyk barmy diýse, Hawa bar. Ol mesjidiň içine girmeklik, jennede barmaklyk, mesjidiň içinde zikir etmek, mesjidiň içinde Kuran okamak, mesjidiň içinde wagyz diňlemek, mesjidiň içinde namaz okamak, şoň üçin edilýän ybadatlary etmeklik-de jennediň miwelerinden datmaklyk diýýär. Şoň üçin Edil şu dogluşyňyz ýaly wagt namazlaryna-da geliň, kazaňyz bardyr, kazasyzyňyz azdyr, kaza okaň, zikir ediň, Kuran öwreniň, Kuran okaň. Oglanlar gelseňiz Kuran öwrenmäni size öwredip otyr. Şonuň üçin özümizi halas edeýliň şeýtan aleýhillananyň waswasasyndan, ýolundan. Ýol dar eziz jemagat, ýol az. Şu gün göreniň ertiri ýok. Şu gün haýsymyzyň başymyza näme geljegini bir Allah bilýär. Belli däl. Indiki juma haýsymyz galjak, galmajak belli däl, eziz jemagat. Howlugmaly, az wagt. Gaty az. Bar aýdaly içiňizde 20 ýaşlyň bar. 80 ýaşajagyň 100% belli bolsa, 100 göterim 80 ýaşajagyň belli bolsa, ýene 60 ýylyň baram bolsa az wagt. Ybadata az wagt eziz jemagat. O eden ybadatlaryň haýsy kabul, haýsy ýalňyş, haýsy dogry belli däl. Şonuň üçin mätäçligimizi aýyrmaly däl, ybadatda bolmaly, ybadatda berkemeli, ybadatda berk durmaly eziz jemagat. Ulamalarymyzyň yzyny sypdyrmaly däl. Gaýrat edeliň. Wagzymyzyň yzy bar inşallah indiki jumamyzda dowam ederis. Wa ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ecmain bi rahmetike ya Rabb. Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.